Mehribanlar, sizin ähliňizde Kerki şäherinde ýerleşýän gözellik salony bilen tanışadyň. Salam Jile. Salam, Artym gelin. Jile, patpişiklerimize şu gözellik salonunda hödür edýän işleriň barasynda bir giňişliň gürrüň beräýsäň. Baş üstüne, mehriban gelinizler, eğer yüzünüzü umuman arasda teki saklacak değilseniz, yüzünüzde yakalı var olsa, yakal izleri ve dürtük izleri var olsa, 3 görünüşlü çizgi bilen arasalap berýär. Yani 3 usulü diýenimizde ilki bilen ultrason aparat bilen arasalaýas, mehanik görünüşlü usulü bilen arasalaýas. Soňunda yüzüňizdäki gara noktaları aýyrmak üçin vakum usulüni ulanýar. Bir adamın derisi dürlü bolany üçin arasalama işimize geçmesinden ön sizin yüzünüzün durkunu görüp size gerekli maslahatları berýär. Şwart tomuz pası dowam edýär, günümüze kızgın. Eğer kışda ýaly akça yüzümüz bolsa diýseniz, şu farklı ve kukla proseduramız size kışda ýaly akça yüzünüzü izine yerine getirmene kömek edýär. Bizim sağlığımız Kerki şäheri Migrasiýa bulugynyň arkasy ekranda goýulan nomeri can edip habarlaşıp bilirsiniz.